Aşgabatyň döwlet dukanlarynda subsidiýalenen bahadan azyk önümleri tas düýpden satylmaýar. Muňa garamazdan nowatlar saklanyp galýar. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary Aşgabatdaky we vilayatlardaky ýagdaýlar barada 4-nji maýda şeýle habar berdiler. Aşgabatdaky dukanlaryň köpesinde subsidiýalenen önümler ýok boldy. Käbir dukanlarda, hususan da 79-njy dukanda hiç sadyň satylmajagy barada bildiriş atyldy. Andaliýew köçesinde ýerleşýän paýtagt Sowda merkezinde adamlar ir sagat 5-den başlap azyk önümleriniň satylyp başlanmagyna boş garaşdylar. Habarçylar soňky bir hepdeniň dowamında azyk önümleri bilen üçünçülügiň kesilenligini bellädiler. Şol bir wagtyň özünde de önüm seýrek satywa çykarylanda alyjylar onuň gapitalyndan ýüklenýän gerekmejek önümleri satyn almagy henide mejbur bolýarlar. Gaharly alyjylaryň dürli sowda idaralaryna ýüz tutup mökleti geçen haritlaryň azyk önümleriniň gapitalyndan goşulyp satylmagyna ihtiýar berýän resmi kararlary görkezmek baradaky talaby oňaýyn netije bermändir. Häkimetler resmi düşündürüş bermeýärler. Şol bir wagtyň özünde de paýtagtdaky dukanlarda nowatlara dilden edilen gadagançylyk saklanýar. Soňky hepdelerde adamlar dukanlaryň golaýyndaky binalaryň aňyrsynda gizlenip azyk sowdasynyň başlanmagyna garaşyp durýarlar. Azatlyň habarçysy öňkü ýaly ýagdaý gaterwet nowatda duranlar dukandan uzagrakda durmaly bolýarlar. Bolmasa dukanyň satyjylary polisiýa arz etseler tutsak edip alyp gidýärler diýip görüň berdi. Nowatda durmak gadagançylygy hem resmi taýdan düşündirilmeýär. Emma hökümete ýakyn çeşmeleriň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä paýtagt häkimetleriniň nowatlara garşy çykmagy prezidentiň oglunyň uzyn nowatlaryň kakasynyň awraýyny düşürýänligini eglan etmeginden soň başlanypdyr. Şondan beri türkmen häkimetleri nowatlary aýyrmak, adamlary saklamak we jerime salmak ýaly dürli çäreler görýärler. Türkmenistanyň kronikasy garaşsyz neşrine görä nowatlary adaltmak üçin 30 aprelden beri Aşgabatyň döwlet dukanlarynda täze düzgünler girdildi. Hususan da ýerden adatça nowatlaryň döremegine sebäp bolýan önümler bazar bahasyndan satylýar. Mysal üçin 1 kilogram şeker 9 manadyň ýerine 26 manatdan, ösümlik ýagynyň 1 litri 18 manada derek 42 manatdan, towuk buğutlarynyň 1 kilogramy 16 manada derek 40 manat bahadan satylýar. Köp adam adygy bu nyrkdan satyn almaýar. Günüň ikinji ýarymynda bu önümler döwlet bahalaryndan satylyp başlanýar diýip neşir ýazýar. Häzirki wagtda azyk önümleriniň el ýeterliligine degişli ýagdaý vilayatlarda hasam yaramaz. Döwlet dukanlarynda subsidiýalenen bahalardan tashiş satylmaýar. 4-nji maýda mardak habarçymyz ýerli döwlet dukanlarynda diňe duzuň satylýanlygyny, beýleki önümleriň hemmesiniň bazar nyrklaryndan satylýanlygyny habar berdi. Şeker, towuk buğutlary, un, ýumurtka we ýağ ýaly iň zerur önümler döwlet bahasyndan satylmaýar. Çörek hepdede 2 gedek subsidiýalenen bahadan satylýar. Nowatlar daňdan sagat 2-den başlanýar. Azatlyň Türkmenistandaky habarçylarynyň sözlerine görä ilatyň arasynda howsala barha artýar we azyk önümleriniň subsidiýalenen bahadan satylmagynyň doly ýatyryljagy barada habarlar ýaýraýar. Ýurdun häkimetleri krizisyň sebäbini ilata düşündirmeýärler. Azyk siýasaty barada takyk planlaryny eglan etmeýärler. Munyň tersine Türkmenistanyň ýolbaşçylary birnäçe ýyl bäri ýurtda azyk howpsuzlygynyň doly edilýänligini, içerki önümleriň mukdarynyň artýanlygyny we importyň ornuny milli önümler bilen doldurmak siýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirilýänligini öňe sürýärler. Şol bir wagtyň özünde de hökümet adam başyna her aýda 5 kilogram un ýaly uzypsyz azyk ratsionyny üpçün edip bilmeýär. Ondan başga da ýurtda subsidiýalenen önümleriň bahalary fevral aýynda resmi taýdan ýokarlandyryldy. Azyk krizisi we çörek ýetmezçiligi 2018-nji ýylyň ahyryndan bäri dowam edýär. Şondan bäri häkimetler adam başyna subsidiýalenen önümleriň satylmagyna birnäçedik çäklendirmeleri girdipdi. Soňky aýlarda ýagdaý hasam yaramazlaşdy. Aýlyk iýmet paýok azaldy. Döwlet dukanlarynda subsidiýalenen önümleriň öňküsünden hem az mukdary satyldy we olary satyn almak üçin täze çäklendirmeler girdildi. Bu şertlerde ilat çörek pişirmek üçin mökleti geçen makaron, pethilli tüwi, mekke jöwen ýaly önümleri üwäp dürli usullary ulanmaga mejbur bolýarlar. Azatlyň çeşmeleri hökümetiň subsidiýalenen azyk önümleriniň narhlaryny bazar bahalaryna gabat getirmek planlary barada hem habar beripdi.